son bilen hocam kanat bile. Oynayan. Scorpion ya ondan sonra neyme var başka? Aa, Scorpion mu? Başka neyme? lengeç var. Leme var. Yollar. Adım atpa. Yukarıda adım aşağı at. Solu neyme şu? Çın mı şu? Men şunu bilesin miydi? Çın mı şu? Ay, ne ikinci mar ola nemelde şarlatanla da aslında qarandı. Yani onu kan aw bir çatış yerleme qavat gelen yerleme var. Ya bilet. Mina ona da mok kan onu öğrendi nemede mok biliyor. Yo men prosta bir hilek neyli görýän bilýärmi? Misal üçin bir palçy var diýeri. Şoňa 10 tane adam gitdi ya. Şu palçy şu 10synyň misal üçin 5-sin, 10syna da diýse 2 ýyl soň durmuşa çykýan diýse, şu 10-dan 1-em 2 ýyl soň durmuşa çyksa, uje şu durmuşa çyksa, uje şu onan ya durmuşa çykan bilýän. Maňa diýe 2 ýyl durmuşa çykýan diýdi, menim çykdym diýe. Indi şu badeleýän bilýän gowdatlar diýenni. Dünýäde 7 milyar adamyň 1 milyar badeleýi bolsa, şoňunny 10'sam 10'synyň da adam dogry çykdy, o şol şoňa näden vadeleýe bilýän. Düşünmedin aten, düşünmedin. Yo, sen pakoda irden dangdan 8 goroskop aýyp berýär, bir irden bir Ren TV mi bir ýerde görýän o ýa TV3 mi Ren TV mi? Yok, bir hilek diýär aýyn aýşulyň iş Yok, uruna men öz optum aýdyn. Meselem men çilet bilýärmi? Men çilet. Öňkü praktikamy ora karşı çilet skorpion bilen bolanok. Çilet aňyrda lev bilen bolanok. A mende bilen ikisi bilen boldy. Mende bilen boy bilen bolýar. Nan maňa tapap çilet. Kıyın oldu. Boldur ya. Temi olmalı var. Adam atlar yukarıda adam aşağı at. Bir boy da. Tapap diýmeli. Deval o bir ya travasyon deval da olýar. Çok ya deval da olýar. Deval da olýar diýär. Ay, mene bilem o bir ay bilem ay mene palan item ädir maňa düşmançylarym köpüler berdi ýalan dogry söýlenkler. Näse okmaý Dubay aslında bu at. Isy däme? Yo soğukda. Näme şeýle demel otýun? Sweatshirt, lat, bon, yap. Sağlykmy? Yo normal. Yo prost reklama da bu klip çykardylar atdylar. Gönüm galdy bilýär. Bay gönüm aldy var. Böyle sen Psycho görýän ýa-da Espitro görýän baýmy? Ogun şoňsuna da. Görýän. Kasoya görýän. Ay böyle seriýal aýtdylar, seriýal sory. Yo seret. Men sulik bilen öňden znakom. Öňden tanýanam mara. Indi şeýle soraýan, indi nime ýadym düşdi. O mezi teme bilen bir görüňdeşlik bilýärmi? Sotaýdy karoçe sorady. Prosto hava ýa-da ýok, da ilenýär. Toralo bol anar işe düşündürmeler prosto ya da şu ya da bu diýmeli. Şu toralo berdiler maňa saýk mes bitirme diýip bilýärmi? Olam например, если брать лично şahsiýetden men suly öňden tanýan. Öňden tanýan bir sulygam mesele çözen wagtlary boldy. Podvodit etmedik wagtlary boldy. Lично men bilen. Böyle adam. Dur. Sen dur. Metan o geçecek bir daha başka bir tema işi. Sen gawaryan gep etmez. Şu gepemädir ulukçak. Şoň üçin men şu taýda onu hafy ýakyn gördüm şu tarapdan sulik diýdim. Şahs tarapdan bilýär. Men tворческий aýramok. Конечно, творческий это понятно кто. Творческий понятно. O sebäbi sulik ýam reperdikden o sulik. Käbir reperdik üçin entäm Türkmenistanda kledy. Olar razny. O sen nime bilmeýär. Например, saýk näme bit ýasap bilýärmi? Ýasany o. No, ben o ýasaýa hem aýdýarym. Sen bäri näde gurul bolýar. Hem aýtmaly diýe hem neme diýe. Ol ýa başga tema. Tak, ikinciden näme üçin şu bilet ezbitiri bilet bizde halan oklar. Bir diýiw ýarlar. Sen gözüňde halan oklarmy? Men görýän, sen gözüňde görýän şu wasa. Mena erkek görýär o Karol o aýdynlar. Maşinada Türkmen raperlerden diňe şonuň maşinada başga Türkmen rap kendinden. Söyle dinleýärmi? Karol o mena o bir hil sözler o ýadyny var. Bir hil söz mani sözler bilýän manisyny düşünýän wapşy o käbir raperler çal taýtýar çal wapşy düşünip bilen. Sulik onda saýk men sulik sen sulik bolýar-da. Men sulik o Espitr number 1. Masylan sinne. Sen saýk bir hil sen saýk görýän ýaly.
Yo, soňa tarapdan aýdyp ötýän mesela, soňa tarapdan конечно men saýky neme diýen, reway diýen. Ya da Laňyrda näme sorag üçin men berili. ya da men näme üçin suwlyk diýip pikir edýän bilýän uje. Men kiçiräge bilýän onu men döwrümde suwlyk moda dünýä haçan näme aýdyp saýk öň siziň döwrüňizde saýk däl zat bolan. Indi men uje ýaşlarym üçin most men üçin. Men sana birdan diýdim. Suwlyk Men hem sen olaram ýaşynda başly borsam deň most başladylar. men hem suwlygy saýlar. Olaram ikisem başly deň başladylar. Ikisem deň başladylar. Prosto saýlap bilen adamma, näme düşünýän bilen adamma bilýänmi? Şonýaly. Ýöne saýk dowam etme da. Şoň üçin ýa dowam eden borsam most menem saýk. Aşwat, näme aýdym bir çykaran okmuş bar, aýdym bir ýok. Çykarýam şu wat. Ay bilem ama dogry madan kel. Sana aýdar, sana diňe gepdi gyýbat ara. Yo, bir men YouTube'a girýän, S-Peter diýip ýazýan şu ta çykýar täzir hep dar boluşar öldüň. S-Peter men hem YouTube'a girjek, o Instagramda bar. Gülýa Fakipos, näme çykarsa gol Instagramda. Instagramda şuň patsa, öň patsa edem bak tutun şuň patsa etmin görjek. Bolla indi görürsiň, onu çykarypdy. Ýaşlary näme diýip podдержка berýär. Ba. Şonýaly, diňde köpräk belki birazjyk nämeler peýda etýär, gara saýkyň aýdymlary. Saýkyň aýdymlary diňläýinmi onu? Dinle. Maslahat berýär. Abdaýyň aýdymlaryna entäk irrek bar. Bu gözde Krasnovod'dan Zoomer zat bolany hem bolla nire aýtdylar. Kimisi ola näme bola niýdi? Yo, aýdym aýtýam şolada. Mene görüm. Taksi, dur, sen nireli? Barkanly. İzzet meni nireli sen? Aňra nirde ýaşadyn köp durmuş wagtyny nirde geçirdin? Men durmuşum wagtym geçmek geri ýok. 2 aý Balkan orsam 2 aý aşağı, 2 aý senerde orsam 2 aý Kras. Diňe şoň ýaly geçen. Bölük hiç bir belli ýerde ýaşan ýerim ýok. Sen bilen sen Serhat ýygnap, ştada tema production grupu açypsyň. Burada bir adamyny getiripsiň. Özüň hem aktivny. Indi bilet näme ýurdun içinde öz ulaýyň içinde näme diýip bilen okby. Ben kiçik men Zoomer zat öňkreperle men häzir innen ulap barýan. Men saýaşym aýdyp barýan. Men ulurýan, näme ulap barýan. Ben bilemem Zoomer zat men kan araya. Любой группа gir şu wagt. Любой группа gir ejen. Näme grupa bolaýsyn, şu saýk bilen Zoomer diýen näme diýen. Hatda istoriýany aýtyp bererler. Näme, gyýyp gitip depden bilen gyýdym. DJ Kolya. Şu täze rap çıkaran şu Zoomer ya bollu bir ya. Korea mesela Zoomer'a çene var sen bak hatda S-Peter'den normal. Indi saýky dinle. Ondan soň birazjyk kitap okudy, ha. Ondan soň o için даже pritom sen ýagdaýynda bilet. Soň Abdudaýy. Sen Abdudaýy geçden var, ay ýokdy, näme diýdi? Kaçyň arkadaşmysın? Men o aýdymlar var, motion aýdym, 10 kym şon bizde şon dinleýärdim. O 10 kym çykardylar, Abdudaýy, S-Peter. Näme men rap aşyk. Men rap aşyk o şon dinleýärdim. Слушай, Красноводта bir Wheels diskli maşin sürmedin mi? Yok. Krasnovodta. Klas 10 mektebi bilýän, 10 ýürüýt eleştirilen mektebi, 10 mektep. O baýlyk mektebi aşakdy. Tipa, awa. Tipa, şonu okudum men 7-nji klasda. Tekde çelle okudum. Blät, wrody baýlyk nemesine blät. Taýlanýarly bara. Telbuzi, bale ýaşaýar, şu da koýar, şonu okudum. Tipa diye. Tipa. Ba? O näçe gyýyn kelesini artdyň bu? Şuňa Ya, gyýyn kelesini artdyk. Gyýyn kelesini artyp bolma. Sen nätýän? Ýaşymy? Normal. Dubayda saat näçe bol? Birden işidi şu. 1 minut. Oş. Siz näçe? Türkmenistan bilen deňe kana? Yo, 1 saat öňe gidýärdiňki. Yo, 1 saat ileri gidýärdiňki. Şu wagt 2den işdi Türkmenistan. Birden iş ýamar. Häzir Türk bilen, ýok Türk bilen diýende. Menne 10 boldy. Sizde 10 boldy? 2 saat iýdi da onda. Näme? Rossiýadan Türkden 1 saat iýdi bolýar-da. Orda. Türkmenistan 3 saat iýdi, Türkden 1 saat iýdi. Bolýa, indi näme seni teme predator? Bolýa, bir min ýankylatlar näme üçin aýtma diýdiň sen? O ýazsyňa şo zatlar agdam. Men şoňa düşünmedim. Men agdam. Soň aýdarym men sana.
Bolya indi gruppa etipýän, radio etipýän, asyl maksadyň näme? Niýe barýan? Men atılmaktadım. Neyse burada işe Türkmenistan aşağıda içecek ya da Krasnodar'da Bu gruppa näme? näme grupu bolýar. Dörsa Näme Instagram diýenler ýöne var. Instagram nesi bolsa bir Türkmenistan'a da açyldy var. Yaman bolýar. Arduum şu bir Instagram açyl. Türkmenistan'da O sebäbi gözü şu wagt kreatif gör. Arkaýda. Açylar muhadip. Ve açylmaz moş açylar diýjek bolýar şu wagt ken Türkmenistan'ın girýän ýok. Köp taşary ýurtdan zatdan girýän tek Türkmenistan açylaryny gözüňe turan o wadaklaram, o vilayetlerim zatdan hemmesi gir sonra wagtça adam köpeler bilýärmi? Biz üçin o adamda köpelse arkaý sesiňe şetirip bolýar. Atak şu wagtça girýär. Sen bu gidişle dowam etseň mara, sen o aňyrdakylar taýlarsın sen aýda. Näçe beýdiýär, näçe men gowmasagatlar berem. Ben aslında. Näme gowmasagat berýän, pikaper, näme gowmasagat berýän? Ne tırlamaly, ne telefonu barlamaly, näme diýanyny Ýöne bilmeli. hakykydam şu senem köp görän, köp gyýdadyň başyna aýlap geçen oglandyň wagtyny. Yo, diýme. Ne internetde storiesde hiç gorkadan orada hiç katı. Seriozno olsun, wagtlaýyn bolsun, arenda bolsun hiç gorkadan däldir bu. O lişli öyle, olatır hiç demetmek bolmaýar. Ýa-şo Medaş gezen gyýdar mara. Şu gezdim yok ya mara. Gelmedim diye. O da gawut guyan mara. Sen taramak mı? Ne diyor taramak? Ýöne dogry gaýt bir da sorajak. Ýazýan gyýda, amsal tanşa aýla, teňle tanş etdiň gerýär. Ýa-da ýazman tipa, baýma men sen fanadyň da çöne ýazýan gyýda. Yo, şu wagt öň ýazýardy, şu wagt taktik ötkeda. Şu taktik bilen näli? Taktik näli? Reklam. Yo, yok. Indi honlar mäsi. Indi wala. Prost ýekece bir köle aşak bir suratyna like basýar. Ýa-ýsa. Onuň Olar gaçynda girýär, görýär diýerler. Kimden like comment ýazyp bilýärmi? Şu taýda aşakda selam turýar da diýerler, käbir girse de primer täze girse 3-4 sany surada like basýarlar. Käbir ikiji berýär. Blät, şu adam taky surada basýar da blät, şu surada basan soň blät, şu surada poz bolup näme diýdirýär da bilýärmi? Suratlı. Onu akkuratlı, teknikli işleyen oraya köpüm işle bilýärmi? Köpüm suat ötkedi, şu adam internetten her kim gorkya. Aňyrda ejen like'ını goraýyn mutlu. Ende basylan like'ını bitiret, nähili taktik. Oğullarım öyle pizdes rayanda oğullar bilýärmi? Like basyp, eje menim like basarym kam diýär. Olar olsa ma patpisat ederim kam diýär. Soň menim patpisat ederim kam diýär. Var, şoňa taktik bolýar bilýärmi? Men bilen o hatçym aýdym prikolum o bilýärmi? Aňyrda bakşlarym geldi şeýtip maňa bilýärmi? Gerekmi? Men şoda da sinyal hype etjek bolsam screenshot edip goýup hype edip bilerdim da, sonra geregime de olamam. Gyzykly da olar bilýärmi? Ya da olary men aslında oğur bakşylara halam o. Öýün görýänsiň näme diýär. Bir hili var. Hemmesi da normallar ama ýöne käbir biderek pul çykaryp da edip kliwet ýa-da biderek pul çykarýar şu aýdym şu diýmeýär. Diýýän. Düşünmedim. Etjek motion edip etmeli bilýärmi? Aýdym çykajak, motion klip, motion aýdym. Etjekden